Başga abi bular. Живой mi? Awo. Oo dira bular. Onda da bir geldi. Bu sygyrlar pon zagarat etip ber. Zagarat. Çumura tayo. Gözüne suw. Gözüne suw girmezmi ha? Adamlar. Ha bu sygyr. Bizden beter bolup çykdy bular. Magazyna barypdyr-da, bir gelin iki sary paket doldurypdyr-da, daýy belläý diýipdir-de. E jigim diýipdir, men seň adyňam-a bilemok, näme diýip ýazaýyn bellemek mesele däl, adyň kim diýipdir, ol Dursun diýip ýazaý diýipdir-de. Henizem şo durşy diýýär. Alo. How edin? Ay wokzalda da şu wagt garaşyp Baba otyr. meni habar beriň. Wokzalda şu wagt garaşyp men bar. Dördünji reýsden barýar. Seni wokzal. Ýuwaş. Alo. Aý şu wagt maşynymy masterskoýa getirdim-ä bejerdi otyryn. Ay maşyn çarşy. Tekerleri şu. Tekerleri taşydadı. Vulkanizasiýa bar da. Ýuwaş ýene jaň etýär. Alo. Aý probkada şu wagt oglanlar bilen dur. Kemal. Är-heleý kopilka edinipdir. O pul taşlanýan bar, üýşürilýän. Onsoň äri aýdypdyr, her gezek söýüşemizde bäş manat berjek diýipdir-de. Her gezek bäş manat saljak diýip. Ä, her gezek söýüşilýär bäş manat, her gezek söýüşilýär bäş manat. Allaň güni kän-de aýlanyp dur. Aý, esli salymdan soň şu kopilkada bir zatlar üýşendir-eý, şuny bir döküp göreli diýip, köne Sowet Türkmenistan gazeti ýazyp, Kopilkany döküpdiler, ol bäşlik, onluk, ýigrimlik, ellilik, ýüzlük pullaram bar diýýär ýaňkyň içinde. Äri aýdypdyr, bu nähili bolýar, men diňe bäşlik salýardym-a diýse, aýaly aýtýar diýýär, iller sen ýaly gysganç däl diýýär. Bolanok diýipdir. Ýok, şuny satyp bolanok diýipdir. Nätanyşa sataýmasaň, tanşa berip bolanok, şu sygryň bir aýyby bar diýipdir. Näme aýyby bar diýdi, şu sygyr özüni emýär diýipdir. Gapur aýtýar diýýär, zyýany ýok, sagjak emmese bolýar diýýär. Ol gyz meniň doganym bir eneden süýt emen. Nä ejeň diňläňogam baýrow nä ejeň nä klubnika aýdyp berýän ýa banan aýdýan diňle-de. Beh ejeň pisse eken-eý bu korolla. Ejeň amyna sikeýin gaty bet eken-eý. Haý ahlamon ejeňe sikeýin. Familiýaňda gyz bar bolsa sikeýin-ow. Ejeňe sikeýin. Ýok ýagşy iýdim bu giçki çyn eken-eý bu a. Jyny kereý bizde. Näçe ýyl bäri sürýärkäň maşyn? Gaty bizde eken ha. Ejeň wah saňa öküz kelläm gerekli ejeň Imam Kulli Imam Kulli öküz kelläm bolsun. Oňa Mämmew diýýär. Sikem mugut gülýäň-ow diýip başlaýar. Ejeň gülüp. Sikem mugut gülýäň.